Men Maraly çyn ýüregimden söýýän. Naýes imeregi niç imeregi nem. Bah. Sami neýlesin öwür? Immaş. Şa Muhammed öwür. Temmahumaş. Döwrany. Narwes. Olýany öwür. Olýany. Ýalo. Ha? Ýalo. Ýalo. Rüstem öwür. Messur. Perman öwür. Namrep. Niye, niye dil öwrenýäň muny? Bu sözleri. Özüm bilýän, okamadyň hiç ýerde. E bak goşgy da. Nirde? Dördünji klasa çenli okudum. Gowja futbollar bilýän goşgy bar. Ah? Goşgy gowja futbol bar. Aý. Hoş gaýdalam, aýdymam. Aý bile aý. Ne? Ha, Ne deri? Maçik dur da. Dersim olur. Ha, bolýa. Ama ne? Näme söz öwreni bol? Näme diýsem kare? Edara näme diýmeli? Arade. Men söýgä sataşdym diýeli. Müştatas igiýes nem. Näme? Müştatas igiýes nem. Nirede bolýaň sen? Men mi orta bazarda bolýan? Hytaýda bolýaň pasta. Bara. Bolýa. Bar sagaman bar. Sen öwren bar sagaman bar. Rap namaga strop. Söýgi näme diýmeli Amançik? Igiýes. Söýgi. Igiýes. Igiýos. Nokia iPhone. Boş şey diýeli. Näme diýsem ki başga kyn näme? Aman çık şu hatyňy öwürtler de futbol kanda, futbol kanda. Näme? Beýletdi bil näme ýok. Bavariya. Bolma bar Bavariýany öwren. Ýara bab. Gollandiýa, Ýa- Argentina, Anisine. Türkmenistan. Nestinem kürüt. Meniň watanym diý. Mini tawňinem. Bolýa sag bol, sag aman bol, daway. Daway Amançik.